Türkmenistanda aýallara gözegçiligiň güýçlenmegi dowam edýär. Bu gezek durmuşa çykan ýananlara özlerini nädip alyp barmalydygy aýdylýar. Ýurdun esasy neşirlerinden biri bolan Bitarap Türkmenistan gepleşik diýip desturlaryna degişli makalalary çap edip aýallaryň öz ärlerine sülmüräp hormat bildirmelidigini ýazýar. Makala ärleriň öz aýallary, çagalaryň hem öz atalary bilen özlerini nädip alyp barmalydygyna degişli maglumatlary öz için alýar. 13-nji oktýabrda döwlet medeniýetinde çap edilen bu makala Türkmenistanyň Kronikasy garaşsyz neşri tarapyndan üns berildi. Diýip sorulara bagyşlanan makalada ýananlaryň özlerini nädip alyp barmalydygy we ärleriniň hormatyny sülmüräp berjay etmelidigi aýdylýar. Türkmenleriň gepleşik etiketi aýalyň öz adamsyna sülmüremek bilen hormat bildirmegini göz öňünde tutýar diýilip bellenýär. Aýallar öz ärleriniň atlaryny seýrek tutýarlar we gepleşikde olar barada hemişe ol diýip gürleýärler diýilip makalada aýdylýar. Maglumatda şeýle erkekleriň asyrlar boýy mert, batyrgy we jogapkärçilikli edilip terbiýelenenligi ýatladylýar we olaryň emosiýalaryny beýan etmeginiň seýrektigi, diňe içkin seýretmegiň we tehelçe işaratyň ýeterliklidigi bellenýär. Makalada görkezilen etiket düzgünleri çağalardan öz kakalary bilen ýagdaýa garamazdan diňe dik turup gürleşmelidigini talap edýär we ene tasy bilen jedelleşmek asla kabul ederliksiz diýilýär. Döwlet gazetinde çap edilen bu maglumat türkmen häkimetleriniň milli gymmatlyklar diýip wagt edýän diýiplerini girizmeginiň aýal gyzlara gözegçilik etmek we iratyň şahsy durmuşyna we göz garaýyşyna täsir etmek synanşygynyň dowamydyr. Aýallaryň özüni alyp barşy we daşky görnüşi Serdar Berdimuhammedow döwlet başyna geçen wadyna häkimetleriň üns merkezine düşüpdi. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedowyň 2022-nji ýylyň mart aýynda döwlet başyna geçmeginden tehel wagtdan soň aprel aýynyň başynda gözellik salonlaryna reýd geçirilipdi we olar köpçülikden ýapylypdy. Aýallar üçin botoks etdirmek, gaşyny we dyrnaklaryny bejertmek, saçyny boýamak gadagan edildi. Kosmetik operasiýalara gadagançylyk girdildi. Çäklendirmeler dar köýnekleri we jeans balagyna hem degişli boldy. Soňa waka Türkmenistanyň döwlet idaralarynda işleýän ýananlaryň käbir içki geyimleri hem gadagan edildi. Türkmenistanda aýallaryň agla we köpçüligi köplenç uzyn köýnek giýär we ýalyk atynýar. Emma häkimetler muny hem az görüp aýal gyzlaryň giň köýnekleri giýmegini talap etdi. Mundan başga da aýallaryň nagyşly türkmen balaklaryny giýmegi we başyny örtmegi talap etdi. Şeýle de aýallara ärleri bilen köçede elleşmek, ulaglarda öňdäki ýolagçy oturguşlarda oturmak gadagan edildi. Kärhanalarda aýal işgärlere kosmetik emmallardan saklanmak barada dilhat ýazdyryldy. Ýurtda abort tasdolulugyna gadagan edildi. Häkimetler bu giň göwrümli gadagançylyklaryň sebäplerini resmi taýdan düşündirmedi. Emma käbir çeşmeler ýurdun aýal iratyna edilýän gözegçiligiň prezident Serdar Berdimuhammedowyň aşy konserwativ garaýşlary bilen baglanşdyrdy. Türkmenistanda aýal gyzlar babatynda girdilýän çäklendirmelere ilkinji resmi düşündiriş iýun aýynyň ortalarynda peýda boldy. Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty Serdar Arazow türkmen aýallary üçin kosmetik emmalaryň gadagan edilmeginiň sanitariýa sebäplere esaslanýanlygyny aýtdy. Türkmen resmisi şeýle hem Türkmenistanda her bir aýalyň öz ýakynlary we çagalarynyň geljegi, şonuň üçin de ýurdun we jemgyýetiň hem geljegi üçin jogapkärçilikden habarly bolup ýaşaýanlygyny belledi. Türkmenistanyň kanunlary we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara konwensiýalar bolsa türkmen aýallarynyň hukuklaryny dogly kepillendirýär.